farklı sözler yeter aňa tähim bilen paýhas berip niyeti ýagşa iterip dogry ýollara ataryp farklı sözler öter jana sen kalbyňa agram salyp sabr kararyny alyp umyt tamalaryny üdüp farklı insan bolar dany saýgyryp garany agy maslahatda bolmaz ýagy göz ýetiminiň ýokdur şäri parsız insan girmez sana hiç bir kärem gelmez ellen ýöňänir diňe dillen uyot utanç ýokdur illen arzum söz dolsun mana farklı bolmak bolsun kada farklı söz yörelge ada farksız söz düşmesin yada bu şey meniň zadatly täze kitabymdan alındy. Hoşyny after okody. Köp sağ olun.